Näme bolýar? Himayetkar, ygtybarly emlek. Çağalar gowmka. Mertana barçaň aýdyň. Yaman herwet boldumlagy. Alo, odananda. Gowum mertan, çağalar gowmy? Sağ ol, oğlum tutaşkın. Hazır menin ondan aşıptın işe var ya. Bolýar şu çağalar ala detdim, bir hili herwet boldum. Sağ olun ya da bu değil mi? Zaten sana arkayınız. Bolýar, Sağ olun ya da bu diyalı. bolýar. Başlyk? Size näme bolýar? Ýok, gel sıram. Ha, sizin aýdan resmi namalaňyzy taýinladym, şoň gol çekip peçatlat bereýin. Öyle. Başlyk gol çekip beriň de. Ha, bolýar. Başlyk Fıran bolup sence gaşentek uğladorny uğladorny. Şu bugünler Türkmenistan'la parlak durum bilimler meri. Meşhur Aydın Şeymal. Yani Merdan altı toyları mutlaka geliptirler. Batırcanın toyunu mutlaka geliptirler. Yürüyke doğum kardeşler, doğum fiyanları için Merdan altı. Ulu format bilen. Bir el şarpalı. El şarpalı. Adam toyallımla ya diktirem özün gurulaş ay deyipti. O zaman sen bile toya gidiyor ha. Ha, beýim ratmy? Owo Gaçyň soğulanlar. gurulaş ayalla arda toylarym gowsoktur videolaryny gördüm da toy yerde yüzü gara bolmada gowju adam getirdi de gow diktirler. Ana ödüm belýär. Aleyküm. Gowmy adaylaňyz. Gowum beýim rat. Ha, berdajan ola. Dost geldiler altına toyunma. Sen ýanynda bilenkden. Awam altına. Öpman. Yürüyüp nereden aldım sonra kelime olur. Toy özün bilýän näme soğuyan şonja gow soğuyan diýer gerekdi. Bu kelle sen gel. Sağ ol. Sana minnettar. Janyňa sağ ol. Ana bu üçin. Dün kutoyam hedil boldy. Berdajan. Şu wagt kutoyam soğuduk. Hersinden puraçy fursatlaryny görüp ýa-ni. Bolýan arkaýyn bolýar. Gayret gınam. Hırmatda nesip boldy. Berdajan onu erti kutoyda taýýarlyk göreli. Gel onu. Altına görüşürüz ağamcığım. Nesip bolýar. Sağ olun.